depe nedir, düz nedir? Ýaşy ýeten arawatyň şanyna mälim bolmaz, depe nedir, düz nedir? Ýuňy ýeten goç şegidiň ýanyna 60 nedir, 70 nedir, 100 nedir? Namard ogly gorky çeker meýdandan, agaç adam bolup görünür her ýandan. Muhannesler howply, yerde düşmandan, seçe bilmez, duman nedir, toz nedir? Sıpa bolup, miner atın bilmeyen, arif bolup, öz izzatyn bilmeyen, söhwet içre, söz lezzetin bilmeyen, aňa bilmez, söhwet nedir, saz nedir? Garga ýiter, baz balaman jeňinne, görne bilmez, ol meýdanyň deňinne, aç garçgaý algyr, laçynyň önüne, müň ýygylsaň, ördek nedir, gaz nedir? Magtym oly, söz joş etkin diliňden, muhannese ýol bermegil ýeliňden, bu hünärler geler gelmez eliňden, dillen gelen bu jüretli söz nedir? Utup durupdur. Bir çüýrük hoz bilen jahan jowharyn, ol ne humar bazar utup durupdur. Çüýrük saman etmiş mata bazaryn gowhara barabar satyp durupdur. Ne düşöktür oňa basan yarmaz, ne keştedir derya batar ýörimez, ne enedir ölmez yitmez garrymaz, öz balasyn özi ýutup durupdur. Ne çyragdyr günsiz ýer ýarydyr, ne gözgüdür bu aýnadan aradyr, ne sakydyr pyýalasyn ýöridir, bir eli bolgundan tutup durupdur. Dostlar, bir misallar dilime gelen, zihin goýsa biler akly bolan, jahana ger tutmuş bir gudrat ýylan goýrugy başyndan ötüp durupdur. Başı barıp çykmış arşyň üstüne, aýagy inmişdir ýeriň astyna, janly jansyz her ne gelse dessine, dannamay agzyna atyp durupdur. Ne mahluktur, ne erkektir, ne dişi, bir gözi dym aktyr, bir gözi çaşy. Rengi gara, ala, 12 başy, yer göğü birden tutup durupdur. Magtym oly, magrur bolma bu söze, hiç beýle janavar iýilmemiş göze. Ýene bir gudrat bar, 7 kelpede, şol beýik ýylany ýutup durupdur. Bir hünär berdi. Her kimde bir şekil, her kim bir hüýde, her kime bir söwda, bir hünär berdi. Her başta 100 hyýal, her kim bir küýde, her kime bir başka ruzgar berdi. Kimseler yurt tapmaz, göçüp gonmaga, kimseni salylar altyn otaga, kimseler zar yüklemäge minmäge, kimselere sansyz hatar ner berdi. Kim armanly geçer, kimse biýarman, kimse hasrat çeker, çykmaz şerinjan, ençe baştan gitmez, gaýgy gam duman, ençe başa altynjyga perverdi. Armanydyr gelen dünýä ýüzüne, aşyky dolma ýok adam gözüne, şükret her ne beren rızk rozyna, İsa dey dostuna ýeke har berdi. Dukan görnür. Adam ogly seyil kalsam, dünýäde dukan görnür. Bu panyga nazar salsam, ýuwdarha
jahan görünür. İskender'e torun vuran, Süleyman'a arda varan, Karun Harun barın uran, ol pelek pelvan görünür. Jebir görüp yanan canlar, çäre tapmayan dermanlar, dünyada çokdur ummanlar, 5 sani umman görünür. Serine duman bürenen, göz yaşı yerde süyrenen, meherli daştan görünen, dağlarda duman görünür. Çınma tağtan vuran, eýrany, owwany soran, Hindistan hotona baran, Ataniyaz han görünür. Dağ serinden güzer salsan, ol yerde yurt eýläp galsan, şol jaýyňdan nazar salsan, ulu Deňistan görünür. Perde tartıp yüzlerime, raýyş berip sözlerime, mağtym uly gözlerime, yekemeňli han görünür. Yolları vardır. Hakikat sözlesem Hazreti şanlar, nadana yüz tüysli yolları vardır. Hilapy şergişte hitten aşanlar, mecusluktan beter halları vardır. Menahiye mağrur yadı kışları, şeriata muhaliftir işleri, tezvir için tesbih, hasa peşleri, ilmidan ağlamak pelleri vardır. Daşların ağaylap, işleri gara, milletin yüreğine salyarlar yara, yağışı görenleri, han bilen töre, mekir eylegen süýji tilleri vardır. Zekattan men etti, yetim yesiri, süýdügi baylardır, köpdür pirimi. Kim höşür köp berse, şollur habibi, haramdan ýygnagan mallary vardır. Talibi ketmetmez, hakikat sözü, işan şyhdan çykdy, hiläniň gözü, milletin hamlygy, köýdürdi bizi, teselsel toreden allary vardır. Harkylly, eýa dostlar, däli dünýä, ýagşy günlerim harkylly, 200'li lolu dünýä, şady horramym zar kılly. Baştan gerek yar ýigide, dost tapylmaz dar ýigide, asly ýeke är ýigide, zalim pelek gör zor kılly. Kimim bar eşitse derdim, tilki bolly pelen gurdum, weýran bolly gözel ýurdum, Gızylbaş tarmar kılly. Gollon gidenler dessanım, göýe tenden çykdy janım, gözü ýaşly meňli hanım, yüregim içre nar kılly. Atsyz gally, güýçli pelwan, beýle bolly, neýleý zaman, özün hödürleyip çuwan, kalbymda görüň mar kılly. Magtym guly, kes tiliňni, bükörler elip beýliňni, azara
goýma iyiliňni barsy agtybar kıldy. Jahan keşdesi gedalar, menin kibi yanan barmy? Aşk aşığı perwanalar, ola taşdan ganan barmy? Hiç bir gapydan ötmeyen, maksadyna bir yetmeyen, akly huşa pikir etmeyen, elem içre nadan barmy? Bady saba geler bollun, her jaýda bir galar bollun, pananadar salar bollun, adalatly sultan barmy? Armanım yoktur jahannan, erenler diýin zawannan, boy satyn alyp yamannan, bak ondan dynan barmy? Sadeýler bollun gargydan, başym bendidir bergiden, murularda bu gargydan, jahan içre aman barmy? Lu değil umman yüzersen, deştten goluňy üzersen, barça amlary gezersen, bir eşretli mekan barmy? Bu pelek gözleyip bilmez, hem aylanyp barca gelmez, baky haridi eksilmez, bazarlarda dükan barmy? Zıvany şirin asally, mahy tabany cemally, roýunda hindi hally, münasip bir jenan barmy? Saba diýerim pynhanna, yakar nary, goýdy janna, gezip sen pany jahanna, gözlerim meňlihan barmy? Seýleder bollun gaşynna, kemerinne, kuýaşynna, ol gojalan dağ başynna, baran bilen duman barmy? Paýyny laýa watyran, suzan üzere bir oturan, bu pelege azamron, panyta bir merdan barmy? Seýle dersen gün aýlary, ne ajaýyp saraýlary, görersen her bir jaýlary, ol jaýlarda gurhan barmy? Bir serwe gözel boyunna, ol Ramazan aýynna, panynyň süýt hor jaýynna, ataş bilen zynnan barmy? Bir hulky bardyr sözünne, hekayet bardyr gözünne, meňli ýaryň gül ýüzünne, bize garşy keman barmy? Magtym uly, sözlediň az, dert izharyň kyllyň beyaz, köl içinde meýlisse gaz, bizler üçin watan barmy? Bu dahana akıl bugün keser boldy. Ne söz gelse bu dahana, görün pelek yeser boldy. Talen salyp bu jahana. Bent dolupdyr gören gözler, syýa bolmuş güzel yüzler, ajap asal, şeker sözler, yesir bolmuş bu zybana. Kim görüpdir dünýä teýin, kaýsy jaýda, kaýsy öýün, içer boldum aşkyň meýin, aç göz bilen gana gana. Kapas içre yesirdir can, zıvan diýmez, bentdir dahan, bu yalançy, pany jahan, goýmaýar nurwat amana. Dağ başında dumanı var, her bağın bir bağwanı var,
adam oğlu zenanı var, gözüm düşmez ol cenana. Akıl haznasını açanlar, pani cahana saçanlar. Konanı var, köp göçenler, dargayıptır göçüp kona. Yağışı erde yamanlık var, erse ona iyil hırıydar, sözüm dünle, perverdigar, goğuşur meni meňli hana. Uzak ömür, yol ağırdır, han işlese, bil ağırdır, yağışı söze hırıydardır, yararmış geda sultana. Dağ başından gaçar daşı, her kimin bar öz sırdaşı, kimse yalnız, yok kardeşi, gözü düşmez bar doğana. Mağtım ulu, sözün haktır, hak söze ten beren yoktur, gider olsun, yol uzoktur, İran, Turan, Hindistan'a. Köymän ýigide. Ul olanna iş hoş gelmez. Yaşlykda köymän ýigide. Döwlet gelse özün bilmez. Dogaly doyman ýigide. Yamana öwt hevessir. Yağışı äre bir söz bessir. Yürüyüşini yalmış bassyr. Ýaňy don giymän ýigide. Jüppe, jowşan, zerek sögüt, keserli gılıç, arabat, söwüş güni gider uyat, gayraty bolman ýigide. Çopan adam çoko bolmaz, ala garga oko gelmez, köp ýygylsa ter hos almaz, aňyrsy bolman ýigide. Gulluk yetirgin canыңdan, ayama parçananыңdan. Ganly bolsa, geç ganыңdan, bir garip myhman ýigide. Dünyada hiç kim galmanlar, mal cana yolloş bolmanlar. Göýe bu dünya gelmenler, bir owlat galman ýigide. Almada kümüş mis görner, dula garnak tüýs görner, perizat hatyn pis görner, bir hulky söýmän ýigide. Mal döner çiyan çirmege, durar et ganyň sormaga, malından zekat bermege, gözleri gıyman ýigide. Mağtym uly yoldan çıkmaz, yamana yağışı söz yakmaz, müň söz aýtsam biri yokmaz, Tanrysy goýman ýigide. Başta bellidir. Boljak ýigit ýaşlykdan, ol owul başta bellidir. Ulakça özün allyr, deň bilen duşda bellidir. Bir ewe ýoldaş bolanna, gatnaşyp gardaş bolanna, ýagşy ýaman iş bolanna, çyn dost geňeşde bellidir. Bir neçe adam çen bilen, çeni gatanlar çyn bilen, at tanıttırmaz syn bilen, ýuruk ýarşda bellidir. Köp goşun başlan serdarlar, mert kişiler gider barlar, namart gur öýde gürler, batyr söwüşde bellidir.
her kişinin bolsa akly, söz jaýyna sözler hakly, uzak yola ağır yükli iner gidişte bellidir. İýillenerak çöl ülkede, şiir sayar özün tilkede, suhan göýler märekede, jomartlar aşta bellidir. Zelilidir serhoşlar, yorga minip yugruk goşlar, eýesin islen derwişler, säher göz ýaşda bellidir. Kararsız erden gördük saýy, köňül sowar, sabyrsız kararsız erden ıssy beren köpek ýegdir, uýatsız iqrarsız erden. Aýlanykça döwran, döwür, iqbalyň ýüz köýe öwür, dura bara dosty sowir, garyp galan barsız erden. It zeriň minnetin çekmez, aňlamazy sözüm ýokmaz, köňlüň islen, işler çykmaz, nan ýagsy kärsiz erden. Her göz seherde bidardır, eýesinden ülüş bardır. Hak, Peygamber, halk bidardır, sözü ıgtybarsız erden. Mağtym guly, mani saçar, her kim söz lezzetin içer, bara bara köňül geçer, täsibi ýok arsız erden. Ne iş geler başımıza? Ey yaranlar, bilmek olmaz. Ne iş geler başımıza? Görün bu kahva pelegi, avu koşur aşımıza. Acal geler, ağzın açar, inçe bili zemin kuçur. Gülüp gelen, ağlap geçer, rehmetmez göz yaşımıza. Dayanma bağta, ıqbala, dolanır 100 000 hıyala. Igtibar yok, gence, mala, dünya mengzer, düşümüze. Pelek bize egre bakıp, el uzadıp, efsun okuyup, orta yerde däne döküp, tor kurupdur daşımıza. Mağtım guly, barsaň mundan, hayır şer sorarlar senden. Şirin can ayrılsa tenden, kum guwanır läşimize. Öýlenmin. Yigit halyň garrylyga salaýyn nisen. Öýlenmin. Ket hudalyk endişesin kılayın nisen. Öýlenmin. Ket hudalyk gözel ýoldur, gaýgy garrydyr, gam öldür. Yigitlik bir gazal güldür, solaýyn nisen. Öýlenmin. Öy, iyil gerek, yorgunluşuk. Perzent benttir, ayal düşok. Yüke verdişkar boz eşek, bolaýyn nisen.
öýlenmeli. Gezersen oýnap, dalaşyp, galarsen gama ulaşyp, hasrata, derde ulaşyp, galaýyn sen öýlenmeli. Joşkun edersen özüňden, aýrylarsen hoş ýadyňdan, tükönmez derdiň ýyzyňdan, ýeleýin sen öýlenmeli. Ötür ýigitlik zamanyň, getir garrylyk dumanyň, dünýäniň ýagşy ýamanyň, bileýin sen öýlenmeli. Yigitlik bir gazyl gülşen, garrylykda öçür rowşan, gucak gara ýowşan, ýolaýyn sen öýlenmeli. Mağtam uly, gezip her tay, etmezdin jahanna perway, Peýgamber sünnetin berjay, kılaýyn sen öýlenmeli. Ýör biläni. Gel köňül ýara deli, hemra bolsaň ýör biläni. Ýar ýolumna gadam goýsak, pa ýornuna ser biläni. Asmanyň görkü enwerdir, dünýä görkü simuzerdir. Ceset toprak, can jewherdir, alyp bolmaz zer biläni. Şunqaryň peri ýetiler, köp daşy, Irak atlar, yigidiň ady tutular, garynnaş hossar biläni. Guwan mogul syratyna, münersen gaharatına, duş bolsaň yaman hatyna, ömrüň öter şer biläni. Bahyl baýda berim bolmaz, merdiň sözün bawer kılmaz, arwananyň ýükü galmaz, ýola girseň ner biläni. Ganimatdyr gardaş ýüzü, dowadyr gadamy tozy. Bir evlehin näkes sözü, barabardyr nar biläni. Piýiň garşysynda durma, bahylyň ýüzüni görme, ker bilen halwat sözdürme, ýola girme, kör biläni. Yaman bilen ýolloş bolma, duşman bile sırdaş bolma, tagamda tabakdaş bolma, üflis haramxor biläni. Yaman hiç nesihat tutmaz, ýagşy söze kulak güýtmez, hiç bir sözüň öre gitmez, näkes suhan şor biläni. İýiliňden gitseň awara, şonna bolur sen biçare. Goňşy bolsaň haram hora,
süte meýler, zor biläni. Algyl pendim, akmak kişi, özüňe kylma käýişi, götermese döwlet kuşy, uçup bolmaz per biläni. Ýagşyga özüň ýar eýle, mejlisinde bazar eýle. Reft amet kıl, madar eyle, söwüş etme, şiir biläni. Magtym guly, yaqyn, ýatlar, gamgynlary, köňül şatlar, dünýä gelen barça zatlar, ýegsan bolar, yer biläni. Yar olmagyl. Gel köňlüm, nesihat berem. Lamekany yar olmagyl. Her ýetene yarym diýip, ýzyna bimar olmagyl. Deňeş bergil, deňe duşa. Ahir ölüm geler başa. Bir biçare, yalňyz kişe, süte meýläp, zor olmagyl. Dilegiň Allaha ýetse, dergähine kabul etse, öz günüň özüňden ötse, yalançyda hor olmagyl. Ýygyn meýdana düşenne, namardyň akly çaşanna, ol ganyma, uğraşanna, deň duşuňdan bär olmagyl. Magtym guly, ýokdur yalan, durman öter munna gelen, bir akylsyz biweç bilen deňduş olup jor olmagyl. Ağlarım, ey yaranlar ömrümden, geçti diýip ağlarım, gitti aklım ornundan, çaşdy diýip ağlarım. Giden dönmez ýolumdan, düşmez yaman pälinden, diyanat halk elinden uçtu diýip ağlarım. Häzir biziň zamanna, yaman sözler zamanna, zulüm işler jahanna, joştu diýip ağlarım. Bu eýýamda betkärler, yüz dil bilen ağlarlar, han nice dillarlar, geçti diýip ağlarım. Nice sada deň duşlar, şeytan biligin başlar, yüze vurup kardeşler, kaçtı diýip ağlarım. Görün peleğin oyunun, üzer alimin boynun, nice canlar yer koyunun, kuştu diýip ağlarım. Magtym uly diýer merde, dünýä bentdir, ten perde, bir başım sansız derde, duştu diýip ağlarım. Kararsız erden. Gördük saýy, köňül sowar. Sabyrsız kararsız erden. Issy beren köpek ýegdir. Uýatsız, iqrarsız erden.
aylanmykça döwran, döwür, ykbalyň yüz köýe öwür. Dura bara, dostu sowir, garyp galan, barsyz erden. It, zeriň minnetin çekmez, aňlamaza sözüm ýokmaz. Köňlüň islän, işler çykmaz, nan ýagsy, kärsiz erden. Her göz seherde bidardır, eýesinden ülüş bardır. Hak, Peygamber, halk bidardır, sözü ıgtybarsy derden. Magtym guly, mani saçar, her kim söz lezzetin içer. Bara bara, köňül geçer, täsibi ýok, arsyz erden. Başta bellidir. Boljak ýigit ýaşlykdan, ol owul başta bellidir. Ulakça özün allyr, deň bilen duşda bellidir. Bire o yollaş bolanna, gatnaşyp gardaş bolanna, ýagşy ýaman iş bolanna, çyn dost geňeşde bellidir. Bir neçe adam çen bilen, çeni gatanlar çyn bilen. At tanıttırmaz syn bilen, ýuruk ýarşda bellidir. Köp goşun başlan serdarlar, mert kişiler gider barlar. Namart gur öýde gürler, batyr söwüşde bellidir. Her kişiniň bolsa akly, söz jaýyna sözler hakly. Uzak ýola agyr ýükli, iner gidişde bellidir. İýillenerak çöl ülkede, şiir saýar özün tilkide, suhan göýler märekede, jomartlar aşda bellidir. Zelilidir serhoşlar, yorga minip ýugruk goşlar, eýesin islän derwişler, säher göz ýaşda bellidir. Hewesidir. Adam ogly, pikiriň, zikiriň, yalançynyň hewesidir. Häzir bu pikire gidersen, bir gün derde goýasydyr. Bir gün girer, ýere başyň, unudur kogum gardaşyň, namazyň, rozan ýollaşyň, bir de tiliň senasydyr. Aňdaşarlar sagda, solda, şeytan yol keser bu yolla, erkli gorgan, agyr dalla, şeriatyň galasydyr. Bu jahanyň sermayasy, rızık sebäbi, hak sayasy, yer diregi, gök payasy, derwişleriň dogasydyr. Geçer ömür, öter bu dem. Ne yürüyürsen, gedem gedem, pileraya salan adam, seni gurçuk iyesidir. Dağlar vardır, daşlar vardır, yazlar vardır, kışlar vardır, yaman yoğud işler vardır, başa gelen duyasıdır. Magtym uly, aşk meydanlar, bu meydana giren canlar,
Janyň hem tenne mehmanlar beren bir gün alasıdır. Alacaktır. Adam oğlu bu dünyaya goýmaz seni alacaktır. Halal, haram, yığınan malın sonra senden galacaktır. Her çentki yaşasan özün, yağışı yaman galar sözün, humar gözün, güllek yüzün, hazan urup solacaktır. Tenden çıda bolar ganın, bikar galar istihanın, şonça yılky duran janın ayrı başka bolacaktır. Öttü ýazyň, geldi kışın, namaz, roza bolsun işin, bu dünyada sultan başın ne sevdalar görecektir. Bu dünyaya gelen canlar, biri bir ne mehmanlar, hoca, seyit, begu hanlar, ahir sonu ölecektir. Hizmet kıl, kadir Hudaya, ömrünü ötürme zaya, işiksiz, tüynüksiz caya, bir yöneltip salacaktır. Berhem bolur, galar jaýyň, bozulur köşkü saraýyň, yaradan kadir Hudaýyň tenha özü galacaktır. Magtamuly asy gulun, küfür sözden sakla dilin, kıyamatda doğru yolun sırat köprü bolacaktır. Er yanını bellidir. Dostlar artık söz çekmek, er yanını bellidir. Supra yayıp nan nökmek, bar yanını bellidir. Ganim görenne mertler, goş başına namartlar, çöllegeden aç kurtlar, har yanına bellidir. Başa düşse yaman iş, şonna gerektir gardaş, şiir ganimi, sıya güş, şiir yanına bellidir. Men aýdaýyn barabar, ağaç içinden gurt ir, o solunu aňtap, keşmir, mar yanına bellidir. Aňlana bir nesihat, aňlamaz, tutmaz öwüt. Bir tagsipli goç çegit, ar yanına bellidir. Bahar açılar güller, sayrar gumru bilviller, zyva, näli gözeller, tör yanına bellidir. Zelilidir, ya hak, bu garip halıma bak, artan eysen galan yük, ner yanına bellidir. Er yanına bellidir. Yağışılığı pis bilmez. Er yanına bellidir. Görür gözün gımmatı, kör yanına bellidir. Däli köňül dayancı, yoktur dünya anancı, sağguluğun guvancı, ker yanına bellidir. Eger pirsen, eger yaş, kılmasırın halka paş, sır saklagan mehektaş, zer yanına bellidir. Bu dünyanın mırady, at zagiftir,
züryadı, arvananın kuvvatı ner yanında bellidir. Bolsa gamdan halasım, ya da dönse gış paslım, mağtamulu ahlasım yar yanında bellidir. Hizmetkar bolar. Bir yoksulun işi düşse bir vaya, oğlu gıydı bilen hizmetkar bolar. Atası goýunun vakar, oğlu gızsın, bayın gapsınna günahkar bolar. Yoksul ýigit adyň sana geçilmez, ya da atan okun daştan ötülmez. Julun köne bolsa adyň tutulmaz, her ýigidi serhoş eden mal bolar. Doganyňa birikmese geňeşiň, gumolok çögermez, towalan daşyň. Yoksul bolsaň, guda bolmaz gardaşyň, gidip özgelere hyrydar bolar. Gelin görün keç peleň oýnuny, her kime tanatdy belli ýerini, baýlar ally märekäniň törini, yoksullar gapyda intizar bolar. Dost Mehmet her zaman gaýnap joşar sen, hakykat söwdaya başyň goşar sen. Kişiye çay gazma, özüň düşersen, her kim emeline giriftar bolar. Gitmezmiş iller hey Mecnun dağının, serinden duman gitmezmiş. Münkire bilin bağlanın, köңlünden güman gitmezmiş. Goýuna gardaş bolmaz gurtdan, dilek etme her namarttan. Te ölünçe goç şigitten mızrak, tir, keman gitmezmiş. Gaply adam oğlu bilmez, ölümünü yada salmaz, malın, mülkün asy kalmaz, yanından iman gitmezmiş. Zamana yakyn gelenne, yer göğü su alanna, Allah'dan gayrı ölenne 18 mekan gitmezmiş. Yer bilen gökten kuvvatly, şol Ezrail'lan hayvatly, 5 kişinin harişatly öňünden yılan gitmezmiş. Aşıklar terk can etsin, gözde yaşın rowan etsin, goç şigitler ihsan etsin, ihsani reygan gitmezmiş. Mağtamuly galgın derde, işin düşenden namarda, kıyamet günü jomarda, dozaktan ziyan yetmezmiş. İçen ýalydyr. Yaman ýagşa ýollaş bolsa, awlyk içen ýalydyr. Aýrylabilse awsy, içenden öçen ýalydyr. Adam şermetmez rişinden, korkor yatanna düşünden, eýýama baksam işinden, bu köňlüm geçen ýalydyr. Bedasal akwaly görmek, öýsiz eline mal germek, akmaga sarana vermek, öz aýbyň açan ýalydyr. Öttü ömrüň, dünýä seýlin, hak ýoluna bagla bilin, agzy ala bolan ilin,
döwleti gaçan ýalydyr. Mehekdir syryny gizlän, akyllar iş soňuny gözlän, gepin tapyp ýagşy sözlän, misli dür saçan ýalydyr. Erden gitse agyty barlar, sowarandan dost diýarlar, hünärli, akbally erler, malu pul öwçen ýalydyr. Magtymly, allatly göz, haraba döner, degse duz, märekede bir jaýsyz söz, çermenip ýalydyr. Iň soňky setirdäki bir söz gol ýazmalarda ýok. Doğanlı görünür. Doğru bakmalar cüllüğü, göze kadar doğanlı görünür. Söz pehim etmez, akmak gedi, öl yanından dilli görünür. Başa değmeyen şagurtlar, kastetmeyen gerektir yurtlar. Yağda tanadar verdiler, İyil içinde mallı görünür. Fikret başa iş düşmänine, ısı yoktur son puşmanına, at meydanına, er düşmanına, toyda tirme şallı görünür. Canı sağın sözler dili, jomardım dep durma dili. Her kişinin öz akıllı, özüne kemalli görünür. Gadıyımdan settir yağşılık, yağşı dağıttır yağşılık. Mert yigide ad yağşılık, ad hem süýgüli görünür. Gel akıl dolandırın, yürek peyvendi, can bendi. Her kişinin öz perdendi, özüne cemalli görünür. Maltım ulu, söz bünyadım, ağzımla yakınım yadım. Hünär yok, söz bilen adım, halk içine belli görünür. Hoş bolsun. Dost dostu görse açılar, bir-birinden hoş bolsa. Pessa ök çoğurlar, bir pis bilen kardeş bolsa. Fakir malın yer bermez, öňünü garar, soňuny görmez. Daşyndan iyil dargar durmaz, bir kezzap zalim baş bolsa. Her yigidin atı bolmaz, köňlüniň kuwwaty bolmaz, rengi, meňli, piti bolmaz, bir yaman zene duş bolsa. Giden adaşmaz yol bilen, peşe dem bolmaz pil bilen, namart sowar, yüz tel bilen, üstünden düşen iş bolsa. Her bir nädir mert bolmaz, mert musulmana kast kılmaz, alayın deyip nazar salmaz, dağ garası kümüş bolsun. Bir ýagşy söz jana yakar, yaman söz içýänler çakar, işte durmaz, daşa çıkar, yürekde aşk perhoş bolsun. Zelili diýer, görmek gerek, gollu gowuşurup durmak gerek,
can istese bermek gerek, derdin bilen sırdaş bolsun. Dan atmazdan burun, adam oğlu, yatma gafil, turha, dan atmazdan burun, yigitlikte tagat kılgıl, garrılık yetmezden burun. Garrılık tagat kıldırmaz, işin ebestir, bildirmez. Pelek ağladar, güldürmez. Sür dövran etmezden burun. Bennäge eyleme kastı, ağırtmağıl, yarı, dostu, bir gün gelip, acal desti, yakandan tutmazdan burun. Kardeşlerin yığılap kalar, yen yakasız dona salar, bir gün amanadın alar, sen tova etmezden burun. Bu dünyaya gelen geçer, halayık olmeyden içer, bir ajdarha ağzdan açar, vehmeyle yutmazdan burun. Meşgul sen dünya oyununu, giyirersen yerin koynunu. Acal bendenin boynuna, gayda var münmezden burun. Acal barçan edalar, galmazlar, şahu gedalar. Haramdan kaç, ketku dağlar, Rusya bolmazdan durun. Sakla gıybattan tilini, ottan bağlarlar elini, açılan tede gülünni, Allah soldurmazdan durun. Bennäge etme hıyanat, barça kul Tanrı'ya rayet. Bu sözde bar hadis, ayet, pekmeyle ölmezden durun. Tur seher, Tanrı'ya yığla, hak deyip, yüreğin dağla, toba görün, näkem bağla, kırkına gelmezden durun. Mağtım olayı, doğru söyle, ömrün gelip, geçer beyle, zınhar yaşulıyla sıyla, baş göre girmezden burun. Yollaşın ağlar, gapıladan gider olsam, keremli yollaşın ağlar, cellat gelip can alanna, yığlaşıp kardeşin ağlar. Tenneme yıkman ediz canın, kazanğıl nur imanın, supra yayıp dök gülnanın, bu dünyada aşın ağlar. Cellat hancarın salanna, Ezrail canın alanna, iki soğuruçu gelenne, başta akıl huşun ağlar. Bu dünyanı tutmagıdığın, yoldan çıkıp bolma ağzın, bir vefadır, umuyduduğun, gum guvanar, läşin ağlar. Ne mehrem gören gözlerin, şol gıybat eden sözlerin, engreşer oğul gıyırların, göre girip, gümüşün ağlar. Barsan imanın alıp, ol beş gel bide dolanıp, gara toprağa bulanıp, zemin içre başın ağlar. Acal gelli,
Nowat yetti. Kimse bu dünýäni tutdy. Mağtym guly. Ömrüm ötdi. Dad edip sırdaşın alar.